37-nji soragda näme diýär? Ada eger o gadynyň görüm 5 litr bolsa, batyş atmosfera we temperatura berilen oň moluny hasaplan. Bizim formulamyza görä, ýagny batyş köpürtilen görüm teňdir mol köpürtilen ar T formulamyz bardy. Şu taýda ýerlerini goýuşdurýar, ýagny batyşymyz 1 atmosfera, görüm 5 litr teňdir N. Bize şonu sorýar, R 0082 emişlikçan. Temperatura 0 gradus diýip almaýasda, temperaturanın Kelvin'e geçirmenin formulasy, ýagny Kelvin deňdir Celsius goşmak 273'di. Ýagny şu taýda Celsius'un ýerine 0 goýýarsa, ýa-da has düşünükli bolar ýaly, eger şuna x, şuna y diýsek, ýagny x'in ýerine şu Celsius goýmaly. Deňdir 0 goýsak, Kelvinimiz 273 bolar ýagny. 273. Ýerine de 273 goýýas. Şu taýdan çykýan jogap, ýagny 2-ni 5'e köpürsek 10 bolar. Kalkulatorda bölüp görseňiz 10 bölünen 0082 bilen 273'ün köpürtilerini bölýär. Dendir jogabymyz 0,44 mol çykýar. Ýagny N dendir 0,44 mol. Ne B'de nähili işleýär? Eger 0,25 mol SO2 gazynyň basy 900 tor bolsa, temperatura da 77 gradus bolup oň görümini hasaplan diýär. Şuna A diýeli, B'de edilşen ýaly şol bir formulamyz ulanýar. N + T. Ýene bir tapawutlykda şu 900 tormuzy biz atmosferaga geçmeli. Ýagny bir atmosferamyz bize näçe tordy? 760 tor. Bizde berilen 900 tor, ýagny torun aşagyna tor ýazýas. Bolsa x diýäs we atanaklaryny köpeltýäs. Şu taýda 760x bolar. Deňdir 900. Şu taýda x'imiz deňdir 900 bölmek 760. Deňdir 1,18 atmosfera bolar. Takminan. Indi ýerine şonu goýýas, 1,18 rutin 118 köpürtmek. Bize görüm sorýar. Molumuz 0,25 mol, armyz 0082, temperaturamyzam eger 77 gradus bolsa, şu formuladan Celsius'un ýerine 77 goýsak, 77 goşmak 273 deňdir 350 bolar, 350 Kelvin. Şu taýdan görümimizi hasaplaýas, ýagny 1,18 bu tarapy bölmek etip geçirýäs. Ýagny 0,25 köpürtmek 0082 köpürtmek 350 deňdir çykan jogabam 1,18'e bölýäs. Görümimiz deňdir 6 litr bolýar. Esaça şuradan barat. Indi 32-nji soraga geçýär. Organik birleşmäniň ýöneköý formulasy. Organik birleşmäniň ýöneköý formulasy H2 ol gadal şertlerine gaz haldy bolup, oň dokuzlygy bolsa onuň molekulyar hakyky formulasyny tapyň. Şuňa soraglarda nähili işleýär? Ýagny biziň bärde dyklyk berilen şu dykylygymyz we gadal şertler näme diýmekdi? İngilis dilinde STP, ýagny standard temperature and pressure, temperatura şunda 0 gradus bolýardy. Basyşymyzam bizim 1 atmosfera bolýardy. Şunu şu taýda belä goýalım. Gadal şertlerde temperaturamyz 0 gradus, batyşymyz 1 atmosfera. Indi formula boýunça şeýle hasaplanýardy. PV, N we T. Ýene şu taýda formulany barada üýtgedýäs, ýagny molun ýerine N deňdir massa paýlanan molyar massa. Ulu M bilen belläsek, ýa-da ingilis dilinde molar mass diýip bellenýär. Şunu alyp şuň ýerine goýýas. Ýagny P köpürtmek V deňdir massa paýlanan
Malyar massa artı. Indi dengdirin iki tarapyna malyar massa bilen köpeltsek, yani şu taýda şularymyzy gyssalar, dengdirin şu tarapynda şu galýadyna, ýagny P köpeltmek gowrum köpeltmek malyar massa, dengdir massa köpeltmek R köpeltmek T. Indi şu taýda gowrumam dengdirin sag tarapyna bölmege geçersek, basış köpeltmek malyar massa, dengdir massa bölmek gowrum köpeltmek R T. De massa bölünen gowrum biziň dykydlyň formulasyny ýatladýar, ýagny dykydlyk dengdir massa paýlanan gowrum. Şoň üçin şuň ýerine D goýan dykydlyk, ýagny basış köpeltmek molar mass dengdir density, ingliz dilinde density diýilýär, RT. Biziň formulamyz iň soňunda şeýle bir formula çykdy. Indi şu taýda soňky formulaň ýerlerini goýaýmaly. Ýagny P'miz biziň kadal şertlerde 1 atmosfera diýdik. Şu taýda 1 goýýas. Malyar massamyz biziň näme belli? Dykydlygymyz belli 1875. R'mizem belli 0082. Temperaturamyz biziň eger 0 gradus bolsa Kelvine geçsek 273 Kelvin bolar. Bundan öňkü soruda geçip işläpdik. Şu taýda malyar massany tapaly. 1875 köpeltmek 0082 köpeltmek 273. 41,19. Ýagny malyar massa takminan 42 diýip beläýin. Şu taýdan 1875 köpeltýäs 0082, onuň 273 köpeltsek malyar massamyz çykýar. Olam 41,19 takminan 42. Yani malyar massamyz dengdir 42 çykdy gram mol. Indi ýöneköy formulasy CH2 ekeni, CH2 ýagny senki 12, 2-ni goşsak dengdir 14 bolar. Indi 42-ni 14'e bölüp şoň hakyky formulany tapdylar. Ýagny 42 bölmek 14 näçe 3 bolar. Ýagny eger CH2 14 bolsa 14'e näçe köpeltsek 42 bolýar, 3'e. Onu biziň hakyky formulamyz şu taýda 3 içine paýlap çykýar. C3H6 bolar. Barlap görelim. Ýagny 3 köpeltmek senki 12 malyar massa, haşynky 1 12 goşmak 6, ýagny 36 goşmak 6 42 bolar. Diýmek malyar massaň üssü bilen hemde berilen ýöneköy formulaň üssü bilen biz hakyky formulany tapdyk. Näşe biziň hakyky formulamyz? Jogabymyz C3H6 bolýar. 42-nji soruga geçelim. Indi soruda näme diýär? Gaz halyndaky organik birleşmeniň elementleriniň massa boýunça birlemşi ýalňyş ýazylypdyr. Birleşmedäki prosentler bolmaly. Öň dykydlygy berilen onuň molekulyar formulasyny tapın. Şuňa soruga näden başlamaly? Ilki prosentlerini ýazalyn, ýagny C 38,73%, H 9,63%, ve kislorodumuz 51,64%. Şimdi şu taýda şunu 100% diýsek, şu 38 ýagny 100% elde 100 gram diýip alýas. Şöyle prosent hasaplamalarda 100 gramyň 38,73% C boljak bolsa, ýagny 38,73 gramy C bolýar. Ýagny ugul kömür bolýar. Şu götürümlüň ýerini aýryp yerine gram goýup çykýar. Ýagny şunça gram diýip. Indi mol formulamyz boýunça hersiniň molunu tapsa bolar, ýagny ilki şey diýip ýazaýyn CHO. Ýa şolaryň mollaryny tapmaly. C'ninkini şeýle taparys. C'ninki ýagny mol C dengdir massa paýlanan malyar massa. Molar mass ýa-da massasy 38,73 bölýär 10K
dendir 38,70 10K bölsek kalkulator 320 bolar ýagny şudaýyp molny 320 diýip ýazýar. Haşynky ýagny mol haş dendir massa paýlanan molar massa 963 molar massasy 1 dendir 963 bolar. Şudaýyp 963 diýip ýazýar. Kislorodynky nähil bolar? Mol kislorod NO massasy 51,64 bölýäsem 16 molar massasy 51,64 16'ya bölsek 320 bolar. Bu da 22. Indi şudaýda şularyň iň kiçisine bölüp çykýar. Şudaýda iň kiçik 3'ün arasynda 322. Iň kiçikine bölüp çykýar. Ýagny semiz 1 bolar. Haşymyz 963 320'ga bölsek 3 bolar takminan. Ýagny 3 o'muzdan 1 bolar. Ýagny ýönükköy formulamyz SH3O eken şonu tapdyk. Indi bize kadal şertler beripdir. Kadal şertler ýagny temperatura 0 gradus diýdik. Basyş 1 atmosfera diýmek diýdik kadal şertler. Şoňusy bilen dıkyrlygy beripdir. Molekulyar formulasyny tapyn diýär. Molekulyar formuladan öň molekulyar massany tapyp bilersiz. O nähil tapars? Geçenki misaldaky ýaly bizim formulamyz bary. Basyş köpeltmek molar massa deňdir dıkyrlyk köpeltmek R köpeltmek T. Basyşymyz kadal şertlerde 1 molar massamyz deňdir dıkyrlygymyz berilen 277 R'mizden biz bilýäs 0082 temperaturamyz 0 gradusymyz 273 Kelvin bolar. Yani Kelvin'e geçiyor işlemeli. Şonda bolanna 277 köpeltmek 0082 köpeltmek 273 60 bolýar. Yani bizim molar massamyz 60 kiçikde gram mol. Indi ýönükköy formulada biz ýönükköy formulaň massasyny tapalyň. Ýagny set 12 bolsa bu 3 başlan bu 1 haşynky molar massasy kislorodynky 16. Ýagny 12 goşmak 3 goşmak 16 bolan 31 bolar. Ýagny jem şol 31. 31 näçe köpeltsek 62 bolar. Elbetde 2. Onda bizim hakyky formulamyz, ýagny hersini 2 köpeltip çyksak, şonda bolanda bizim hakyky formulamyz çykýar. Ýagny C2H6O2 hakyky formulamyz ýa-da molekulyar formulamyz şu. Barlap görsek 2 köpeltmek 12 24 goşmak 6 goşmagym 16 32 ýagny 62. Şu molar massany berýär. Bu soraw şulardan ibaret. Dowam edýäs. 34-nji soraga geçýäs indi. 34-nji soraw näme diýär? Bir gapda 0,1 mol geli we 0,4 mol neon we 0,2 mol argon gazlar var. Gapdaky jemi basyş 350 mm bolsa, ýeke geli gazyň gapdaky basyşy näçe? Başta göräýmäge çalışyrmy soraw bolmagy mümkin, görnýän bolmagy mümkin. Näme diýär? Şeýle bir gabyň içinde geli gaz var, argon gaz var ve neon gaz var. Diýýär. Indi şuýda bizim şu gazlar her aýratynykda basyşy var we jemi basyşy var. Her aýratynykda bolanda ýagny basyş geli köpeltmek gowrum umumy şu gabyň gowrumy alınýar. Ya gelinin gowrumy hemme üçinem şol. Mum gowrum deňdir mol geli alınýar. Köpeltmegem ar, köpeltmegem temperaturada 303'inen bir temperatura şu gabyň içindäki temperatura bolýar. Soňra jem basyş üçinem şeýle P total diýsek, ýagny T bilen belläsek jem basyşy köpeltmek gowrum umumy şu gowrumy alınýar. Deňdir NT ýagny şu aýdaly 1 mol bolsa, şu 2 mol bolsa, şu 3 mol bolsa, 3'ünü goşýas 6 mol bolýar-da jemi. 6
Şimdi devam etsek, köpeltmek R, köpeltmek T. Temperaturada x üçün 1. Yokarky deňlemämizi, aşaky deňlemämizi bölýäs. Şonda bolanda şular gysalýar. X'em gabyň gowrum bolan üçin R'laryň gysalýar, temperaturalaryň gysalýar. Yani geliň basyşy bölmek jemi basyş ýa-da pressure total deňdir geliniň moly bölmek jemi mol. Indi jemi basyş berilen bize 350 millimetre simap diye atmosfera geçmeni işletegen bolar bärde. Gönü jemi basyşyň ýerine şu 350'ni alıp şoň ýerine goýarys. 350 bize soraýan zat ýeke geli gadynyň aýratyn basyşyny soraýar. PG'li şuňa ýazýas. Bilmeýän zat deňdir. Mol gelimiziň 0,1 mol bölmek. Jemi molumuz 0,1 goşmak 0,4 goşmak 0,2 bolar. Olam 0,7 bolar jemi molumuz. Indi şu taýda atanaklaryny köpeltsek 350 köpeltmek 0,1 deňdir 0,7 köpeltmek basyş geli. Ýagny 350 ni 0,1 köpeltýäs, çykan jogabam bölýäsem 0,7 diýmek 50. Ýagny PG'li basyşymyzyň gady 50 atmosferada dälde millimetr simap ýa-da merkuriýdi. Ýa biz atmosfera geçmeni işledik. Şuňa soralarda geçmeni işletegen bolýar. Ýöne iň owsuz geçseňiz gowy bolar. Sebäbi sentgerde geçip işleseňiz atmosfera jogap ýalňyşlyk bu. Hiç şertde ýöne geçmeni işleseňiz käbir halatlarda ýalňyşlyk mümkin. 35-nji soraga geçýäs. Soru näme diýe? Haçynda T harply kapaklar açylanda temperatura 120 gradusy şeň ýokarlanýan bolsa, her gazyň soňky basyşyny we umum basyşy hasaplanýar. Ýagny başda temperatura 27 gradus we basyş azotynky 10 atmosfera, gelinki 9 atmosfera. Açylsa näme bolar? Ýagny şu taýlar açylsa, şu gaz muň içine gider, bu adam muň içine gider. Ýagny basyşymyz P deňdir. P jemi, ýagny total diýelim, köpeltmek we umumy gowrum şu taýda şunun gowrum üçin goşup alar. Deňdir mol jemi. Molum şu gazy bilen şu gazyň moluny goşup alar. Köpeltýäs R T. Temperaturada soňky temperaturany alýas bärde. Ýagny başlapky temperaturamy 27, soňkymyz 127. 127 gradus. Bize her gazyň soňky basyşy we umum basyşy hasaplanýar. Umum basyş şu taýdan gowrum belli, ýagny 2, 7, 10, 12 bolar. 12 litr. Jem mol bilemizok. R belli 127 gradusymyzy biziň 127 goşmak 273 400 Kelvin bolar. Indi şu jem mol tapmak üçin şu taýda moluny tapýas gelin, ýagny bärde PG'li, köpeltmek gowrum geli, deňdir mol geli, R T. Temperatura ýöne bärde 27 gradus. Kelvini 27 Kelvine geçsek 27,273 300 Kelvin bolýar. Ýagny basyşymyz 9 atmosfera, gowrumyz 2, molumyz belli däl. R 0,82 bu da 300 Kelvin. Şu taýdan molumyz tapaly. (0,73 mol. Ýagny geliniň moly başda 0,73 eken. Mol. Indi N2'nin molunu tapaly azodyň. Bu da edil şu taýda aýratyn işleýär başlapda, ýagny basyş 12,
basış 12, köpeltmek gowrum 3, mol, köpeltmek 0082, temperatura 27 300 bolýar. Yani 36 bölmek 0082, köpeltmek 300, 146 mol. 146 mol. Demek başta geliden şunça mol var, azotdan hem şunça mol var. Gap açılan soňam bulan molları ütkemeýär. Ýagny en jemi diýdik, şoň ýerine 146 bilen 073'ü goşup berýär. 146 bilen 073'ü goşýar. 19 bolýar. Onam 0082 köpelýär we 14'ü de köpeltip çıkan saat 10'a bölsek 50. 50 atmosfera bolýar da, ýagny jem basışymyz biziň gap açylandan soňra 50 atmosfera bolýar. Takminan. Ýagny bärde mol 19'y r'ye köpeltsek 19 köpeltmek 0082 köpeltmek 400 bölmegem 12 598 çykýar. Yani jem basışymyz şu taýda 598 atmosfera bolýar. Takminan 6. Indi aerotinlikda geli bilen azotyň basyşyny hasaplamak üçin şu formula bilen hasaplap biler. Ýagny P geli bunun öňkü soragda bardy bölmek jem basış mol geli bölmegem jemi mol nt. Gelinin basışyny bilemzok, jem basış 598 diýdik. 5 P geli bölmek 598 deňdir. Mol bilýäs 073 gelini bölmegem jem mol 19 bolar. Şu taýdan gelinin basışı 2 atmosfera çykýar. 199 ýani takminan 2. Gelinin basışı 2 atmosfera. Bolu gelinki 2 bolsa bu da takminan 6. 6'dan 2'ni aýraňyz 4'üm azotyň basışyka. Şunu bilen şu soragy utarýar. Indiki soraga geçelim. Soru 36. Aşağıdaky suratda haçanda 1005 temperaturada T harpy açylanda her gazyň basyşy nähili ütkär we soňunda umum basyş näçe deň bolar diýär. Başda gap açylmanka ýagny atmosfera basyşymyz bar we bärde de 300 mm basyşymyz bar we argon gazynyň basyşy. İlk şonu hasaplary şeýle deň çyzýar diýdik. Ve çep şeýle çyksa çep tarapdakylar sag tarapdakylary deň bolmaly. Çep tarapda argon gazynyň basyşy bar. P argon goşmagym 300 deňdir atmosferamyz 750. Şonda bolanda 750'den 300 aýrsak 450 P argon gazynyň basyşy 450 mm simaw eken. Ýagny gap açylmanka. Geli gazymyzyň basyşy şeýle şu tarapda, ýagny şu tarap bilen şu tarap deň bolmaly 400. Bäri açyk däl bolan üçin diňe şunyň özüni alýar. Ýagny P geli deňdir 400 mm basyş bolýar. Her gazyň basyşy nähili ütkär. Eger kapak açylsa onda nähili bolar diýär her gazyň basyşy. Başdaky gelinin basyşy şunça we argon şunça. Buň ýaly soralarda näde işleýär? Şu formula bilen, ýagny P1 köpeltmek gowrum 1, P2 köpeltmek gowrum 2. Şu formula Boyle's law diýilýär, Boyle'ň kanuny. Bu haçanda temperatura bilen mol ütkemeýän bolanda şu formula bilen işleýär, ýagny basyş 1. Ne gap açylmanka ilki gelin hasaplalyň. Gap açylmanka 400'di. Açylmanka gelin gowrum 2 litrdi. Eňdir
açılandan sonra 5 olur. Sebäbi şu açılsa geli hemme özüniň barýan yerleriniň gowrumyny özüne alýar. Ýagny P2 köpeltmek açılandan sonra 2 bölüp 3. Ýagny 5 olur. 4'ü k köpeltip 5'e bölýär. 160. Ýagny P geli açılandan sonra 160 eken milimeter sima. Açılmadan öň 400. Şimdi argon gazynyň açylandan sonra onam şu formulasyny işler P1V1 P2V2. Argon açılmadan öň 450'di. Gowrumy 3'di. Gowrum sonra 5 boldy. 450'ni 3'e köpeltip 5'e bölmeli. Bu da 270 olur ýagny. P2 270 milimeter basış. Ýagny açylandan soňraky basış bolýar. Diýmek näme eken? Geli gaplar açylmaň gaşy, açylandan soňra şu. Argon gapy açylmaň gaşy, açylandan soňra da şu. Açylandan soňky gowrumyň ene şu başdakylar geli, başdakylar alýar. Bu da soňkylar alýar. Şeýit pertin aýratenlikde hasaplaýar. 36-njy sorag şundan ibaret. 37-nji soraga geçelim. Sorag näme diýär? Laboratoriýada 25 gradus jüşäniň içine ýürüti turbaçy arkaly kislorod goýup berilýär. Şu turbaçy şuň arkaly kislorod goýup berilýär. Şu turbaçy arkaly. Haçanda jüşäniň içindäki basyş howanyň basyşy bilen deňleşende, şuýda howanyň şu basyş bilen howanyň basyşy deňleşende kislorod goýup berilmesi geçirilýär. Onda kislorodun basyşy näçe deňge? Buğun basyşy 21.02. Bu näme diýdigi? Şu taýdan kislorod goýup berilýär we şuň içi bilen şuň daşy deň bolanda şuň daşynda näme basyş bar? Atmosferaň basyşy bar. İçinde näme? Şuň içiniň bilen daşynyň basyşy. İçinde näme basyş bar? Kislorodun bilen suw buğunyň. Onda gysgaça daşynda atmosferaň basyşy bar. İçinde kislorodun goşmagan suwuň basyşy bar. Suw buğunyň, ýagny suwuň gaz halynda diýsem bolar basyşy bar. Atmosferaň basyşy 760 mm. Sima kislorodun kyn bilen zok. Suwuň kyn bize beripdir 27.2 mm Hg. Olumdan aňsat ýagny P kislorodun basyşy. Bu tarap aýyrmak geçirsek 760 aýyrmak 27.2 738.8 mm sima basyş bolar. Sorag ýöneköy görüşüňiz ýaly. Indiki soraga geçýäs. 38. 23 gradus we 760 mm basyşda 150 ml ok gazy suwuň üstünde ýygnalýar. Şol kislorodun gazyl şertlerdäki gowrumy näçe deň bolar? Diýär. Bärde näme diýdik? 760 mm basyşda, ýagny edilen soragdaky ýaly atmosferamyzyň basyşy P atmosferamyz deňdir. Kislorodun basyşy goşmagy suw buğunyň basyşyna deňdi. Atmosferamyzyň basyşy 760. Kislorodumyzyň basyşyny bilen zok. Suwunky berilen 27.12. Şu taýdan 760'dan 27.12'ni aýyrsak 738.8 kislorodumyzyň basyşy eken. Basyşy 738.8 mm Hg. Ýöne bu basyş näçe temperaturada? Temperatury 23 gradus bolanda şonço we daşarky basyş atmosferanky 760 ondan aýyrtykda we gowrum ne bärde beripdir 150 ml. Gowrumum 150 ml bolanda. Soňra bize näme soraýar? Şol kislorodun kadal şertlerde
Temperatura näçedi? 0 gradus. Basış näçedi? 1 atmosfera. Şonda bolanda gowrumy sorya. Şol kislorodum. Bu näme diýdigi? Şol kislorodum. Şol bir molda kislorodum. Ýagny şundaky mol bilen şundaky mol ütgen diýdik bu. Aýda şurada bir bolsa, bärde de bir bolýar diýdik. Şuňa soragda näle işleýäňiz? 3 tane ütgen zat bar. P, T ve 3 tane ütgen. Ýagny şeýle formula bilen işleýäňiz. P1 gowrum 1 bölmek temperatura 1 teňdir P2 gowrum 2 temperatura 2. Mol ütkemetki ýagdaýynda şeýle formula bilen işleýäňiz. Basış başda 738 otur 8 şonu atmosfera geçseniz 760'a bölürsiniz. 0,97 atmosfera. Köpeltmek gowrum birimiz 150 ml, 10 litre geçsek 0,5 litre bolar. Bölmek temperaturamız 23 Kelvin'e geçsek 296 bolar. P2'miz 1, gowrum näbelli 0 gradusda 273 bolar. Ondan aňarsy matematika, 0,97 köpeltmek 0,5 çıkan jogap 298'e bölüp onu 273 köpeltseňiz 0,133 litre bolar. Adal şertlarda kislorodun gowrumy 0,133 litre ýa-da onu millilitre geçirseňiz 133 millilitre bolar. Ýagny muňa köpeltseňiz millilitre geçýär. Jogabymyz 133 millilitre. Indi 39-njy soraga geçýäs. Aşağıdaky suratda H1 80 bolsa, H2 20 bolsa, H3 23 bolsa, P, A, B we atmosferaň başlyklaryny soraýar. Şuňa soralarda näde işleýärdik? Ýagny şeýle çydýas, deňleýäs. Soňra üstüne şeýip çydýar, çep tarap bilen sag tarap deň bolmak. Şuňda biziň şu beýikligimiz 80, A-myz diýmek onda 80 cm simat bolar, merkuri basyşy bolar. Indi bärde A bilen B-ni deňleýär, ýene şu aşagyny şeýsek, ýagny A goşmak şu beýiklik deňdir B bolmaly bolar. Ýagny PA goşmak beýikligimizden bärde 20 deňdir. Şuda 20'dir gowy görmeýän bolmagy mümkin. Şuda 80, ýagny şu beýiklik 80. Şu beýikligimizden biziň 23'dir. Indi A goşmak 20 deňdir PB. A'myz näçe biziň 80 tapdyk, 80 20 goşsak 100 bolar diýmek. Biziň B'miziň basyşy 100. Indi 3-nji şuda gelýär. Onu çözsek deň edip we şu çep tarap bilen sag tarap deň bolmaly. Ýagny B'miz 100, goşmak entäki sat ýok B'mizde. Ýagny atmosfera goşmak 23. Ýagny çep tarapda diňe B'niň özi bar, şu tarapda diňe B'niň özi. PB deňdir. Sag tarapda atmosfera bar. Goşýarsam 23 we şol beýiklik bar. B'miz biziň 100. 100 deňdir atmosfera goşmak 23 diýmek. 100'den 23 aýyrsak 77 bolar, ýagny atmosferanyň basyşy. P atmosfera deňdir 77 cm simat. Soram ansat sorag ünsüli seretseňiz. Indi 40-njy soragymyza geçýäs. Eger T şekilli kapaklar ikisi bir wagtda açylsa, gazlar haýsy harpda duşar? Soragy diffuziýan formulası boýunça işleýär. Biziň formulamız, ýagny mass diffuziýan formulasyna görä massa molar massa G'li köpeltmek tizlik G'li kwadraty eňdir molar massa molar massa SO2 köpeltmek tizlik SO2 kvadrat.
Şu formula bilen işlenýär. Di. Şurada malyar massa G'limiz 4, tizligimiz näbeli SO2'ninki birinki 64 bolar malyar massa, ýagny kukurdyňky 32, kislorodyňky 16. Onu 2'a köpeltsek, ýagny 16'yny 2'a köpeltýärse, 32 geni 64 bolar. Kvadrat. Indi 4'ü bu tarafa geçirsek, bunu bu tarafa geçirsek, ýagny tizlik G'li bölmek tizlik SO2 x kvadratdan 64 4'e bölsem 16 bolar. İki tarapynam kökünü alsak, tizlik G'li bölmek tizlik SO2 deňdir 4 bolar. Ya bu näme diýdigi? Aşağında bir goýsak, ýagny G'liň tizligi 4 bolsa 4 metr sekund diýerler mysal üçin, ýa-da millimetr sekund diýerler. SO2'nin tizligi 1 millimetr sekund bolýar. Ýagny G'li 4 aralyk geçende ol 1 aralyk geçýär. Şuňda aýdaly. 1 sekundda G'li 1, 2, 3, 4 şuňda geçsin mysal üçin SO2 şuňda gelir. Ikinji sekundda aýdaly 1, 2, 3, 4 şuňda geçse, bu şuňda geçer diýmek, onda i nokatynda duşýan ekenler. Ýagny 3-nji sekundda duşsa diýseler. Hazaplar biler. Şuna şuňal soraglary. 40-njy soragda aslında bu soragyň bu formulaň gelip çykyşy şundan gelip çykýar. Ýagny başda kinetik energiýaları deň diýip alýarlar. Massa G'li köpeltmek tizlik G'li kvadrat bolýar. Ýagny G'liň kinetik energiýasy deňdir SO2'nin, ýagny kinetik energiýasy massa SO2 Gurun SO2 başlan kvadrat diýip alýar. Şu taýdan gelip çykýar, asıl formulaň gelip çykyşy. Ýagny şu formulaň gelip çykyşy. Soňra malyar massa diýip alýarlar. Diffuziýa formulasy, muny özüňize belli agalaryny diýseniz, diffuziýa. Diffusion diýilýär, inglizçe.